Soňky ýyllarda gahrman arkadamyzyň başyna başlan we milli ykdysadiyetimiziň ähli ulgamlaryny öz içine alýan giň meşhurly özgörtmeleriň hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde Türkmenistan ykdysady taýdan kuwwatly döwletleriň birine urly. Şunda durly ugrlarda gazanylýan äger türlü üstünlikler mehriban watanymyzyň ähli ugrlary boýunça sağlaşly ötüş ýoluny düşen öňürkadýar. Bir ýerde goralan giň meşhur sergi, onda beýan edilýän maglumatlar Türkmenistanyň täzeçil ýölergeler esasynda okuny üsýanynyň nowatdaky beýany urly. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amala asyrlayan döwlet syýasatynyň mehriban watanymyzyň ykbalyna we geljegine olan jogapkärçiligi has aýdynlygy bilen düşünýän ýaşlaryň hemme taraplaryň esasy gollanýanynyň sütnamasydyr. Serginin jemleýiji gününe onu görmäne gelýänler sergi bölümlerine aýlanyp, bir ýerde ýerleşdirilen diýwarlyklar synadylar. Hemde döwlet ösüşinde ýaşlara möhüm ornu degişligini aýratyn bellediler. Serginin täze ýyl bayramçylygynyň uly dawarlar bilen garşylanýan günlerine geçirmegine çuňgur many bar. Munyň özi ykdysadiyetimiziň podoklarynyň ýylyň dowamyna gazanan üstünlikleriniň aýdyn beýany urly. Ýurdumyzyň sağlaşly ösüşini we mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň iýdigdäli ýoklanmagyny öpüşen etmege möhüm wezipe hökmüne kesitlen hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyz Türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy, gahrman arkadamyzyň başyna başlan durmuş ykdysady we demokratik özgörtmeler ugruna üstünlikli amala asyrýar. Şeýlelikde öňde durýan wezipeler we beýik maksatlar ýokary derejede amala asyrylýar. Bu orta döwletimiziň anyk ykdysady strategiýa esaslanýan hemde halk gojalygynyň pudoklaryny hemme taraplaryň ösdürmek esasy ugry edilýän döwlet syýasatynyň rowaçlyklary beslenýäniň görkezýär. Ykdysady görkezjiler jemi içerki önümiň ýokary ösüş tepkini ýurdumynyň ykdysady we senagat taýdan kuwwatly döwlete öwürlenigini aýdyn edýär. Munyň özi ýurdumyzda senagat önümçiliginiň meçhurlygynyň daşary sewda dolanşygynyň mukdarynyň iýdigdäri artýanynyň aýdyn sütnamasydyr. Ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy, ykdysady, medeni we sport durmuşynyň esasy wakatyna urulan giň meşhur sergi, diňe bir ýylyň dowamyna gazanylan üstünlikleri görkezmek bilen çäklenmän, eýsem ol ýaşlaryň döwlet dolanýaş döneminde eýilýän orny kesitlemekde ähmetli bolan meýdança urly. Şunun bilen baglykda paýtatymyzda ýaýwanlandyrylan giň gerimli sergide ýurdumynyň ähli ugrlary boýunça gazanýan üstünlikleri we ýetilen sepetleri öz beýany tapdy. Şonda ýaşlaryň ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan özgörtmeleriň durmuşa geçirmegine işçen gatnaşýanyklary aýdyn görnýär. Häzirki döwürde gahrman arkadamydan başlangyjy bilen ýurdumyzda milli demokrasiýa dawarlanýar. Şonda mehriban watanymyzyň beýik geljegini gurmakda ýaşlara aýratyn ornuň degişligini bellemek gerek. Ýurdumyzyň ýaş aýatlarynyň jemgyýetimiziň we ykdysadiyetimiziň durmuşyna has içkin aralaşmaklary we ýaýwanlandyrylan giň meşhurly özgörtmeleriň üstünlikli durmuşa geçirmegine goşun goşmaklar üçin degişli şertnamalaryň hukuk bünyady berkidilýär. Arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylyna ýurdumyzyň durly künjeklerine milli ykdysadiyetimiziň ähli podoklaryna ýerine ýetirýän işleriň jemlene başlanan sergide ministerlikleriň we pudoklaryň dolanýaş edaralarynyň hemde ýurdumynyň ýokary goý mekdepleriniň döwrawap mahawat enjamlary bilen enjamlaşdyrylan köp sany ýürütilýän diýwarlyklary, pudoklaryň üstünlikleri we kuwwatlyklary tanışdyrmak ýurdumyzda öňürlýän içerki we daşarky bazarlarda ulus söýden peýdalanýan önümleriň giň görnüşleri, şeýle-de hyzmatlar ulgamyna teklipleri tanışdyrmak üçin netijeli meýdança urly. Hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň adyna ýüzlenmäniň kabul edilmegi bilen sergi öz işini tamamlady.